Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji ýylda geçiren hökümet maslahatyny Türkmen döwletiniň häzirki pursatyny döwlet serişdileriniň ogurlanmagynyň doly öňüne almagyň möhüm wezifeleriň biri bolup durýanlygyny boýun aldy. Bu boyun alış ykdysat jenayetlere garşy göreş baradaky döwlet gullugynyň direktory Maksat Hudaýgulyň üst açylan ykdysat jenayetler hakyna beren hasabaty bilen bagly. Hudaýgulyň bu hasabaty 2-nji ýylda ýylyň 6 aýynyň netijeleri boýunça beren hasabatynyň ýa-ni gawat geldige häzir üst açylanyny gaýdylýan jenayetler barada şol wagt jemgyýetçilige hiç bir zat aýdylmandy. Emma TDH-nyň maglumatyna görä korrupsiýa faktlaryna garşy barlyk derňe işleri ýigderli alınıp barlýar we korrupsiýa faktlarynyň üstü hem açylýar. Şol wagtda yerli synçylar bu döwlet gullugynyň başda belirlenen başlygy Mehmet Kan Çakyýew şu ýylyň aprelinde vice-premierlige geçirilip onuň ýerine täze ýolbaşçy belirleneli bäri wada berilen korrupsiýa görüşiniň görnetini gowşatylanlygyny öňe sürýärler. Emma bir edil beýle de däli. Hudaýgulyň 2-nji ýylda 6 aýyň netijeleri barada beren hasabatynyň bir näçe gün soň beren hasabatyny bir näçe korrupsiýa fakty agdarly we ýene-de bir gezek Türkmenistanyň giň aýran korrupsiýa medeniýeti tasdik edildi. Mysal üçin resmi maglumaty görä Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Bankynyň Türkmenbaşy şahamçasynyň dolandyrjy wezifesinde işlän Hangulyň ýolbaşçylyk eden bankynyň pul gaznasynda saklanýan Amerikan dollarlaryny ogurlamak bilen meşgullandy. Geçirilen derňe onuň ogurlan dollarlaryny bir kanun satdyran ýüze çykardy. Bellemeli ýeri bank resmiýetiniň bir kanun valyuta sewdasyny aýplanmagy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň jogapkar işgärleriniň bir kanun valyuta sewdasyny tutulan barada çykan we resmi aşgabat tarapyndan inkar edilmedik habarlaryň bir näçe hepde ýa-ni gawat geldi. Emma Hudaýgulyň hasabatyny mahkemanyň ofisiýerleriniň bu jenaýata gatnaşygynyň bolanlygy ýa bolmaganlygy barada hiç bir zat aýdylmady. Şeýle-de dolların gara wagtlarynyň nakynlyklaryň aşy ýokurlanmagy we manadyň ykbaly hakyna ýaýran howsalaly gurrunlardan soň mahkemanyň başlyklygynyň boşatylan we harby çyny peseldilen Döwran Elli Bayramyň haýsy işe geçirilenligi belli bolmany galýar. İkinci tarapdan üst açylanyny gaýdylýan jenayetlerdiň dollaryň gara wagtlary we oňa ýokary wezifeli resmiýleriň gatnaşygy bilen hem bagly däl. Hasabatdan görnüşine görä doly edilmeýänligi saklanýan faktlar hem Türkmenistanda korrupsiýanyň näme derejede ýaýranlygy we dogan mediýany barada pikirlenmäge esas berýär. Muňa mysal hökmünde Türkmen Hime döwlet konserniň jemaat hojalygy, oba we suw hojalyk ministrlikleriniň Lewap vilayet häkimliginiň garamagyna kär edara kärhanalaryň ýolbaşçy we jogapkar wezifeli işgärleriniň para alyp döwlet emlägini bir kanun eýelep döwletin maddi ýany ýetirmekleriniň tasdik edilmegini görkezmek bolar. Şol wagtda berilýän hasabatlarda döwlete ýetirilen gaýdylýan maddi ýanyň möçörleri näme üçindir ilatdan ýaşyrylýar. Ykdysat jenayetlere garşy göreş baradaky döwlet gullugy geçen ýyl may aýyna turan korrupsiýa galmagaryndan soň döredi we ol prezident Berdimuhammedowyň esasan gurulşyk bugdagyny, hususan Aşgabatda halkara uçur mendiliniň gurulşygyna ýol berilenligi aýdylýan korrupsiýadan rahatsyz bolanlygyny görkezdi. Emma korrupsiýa garşy alınıp barlayan bir ýyllyk göreş esasan bir kanun valyuta sewdasyna garşy göreşi ýazdygy meňdýär. Tebebi ýurtdaky valyuta ýetmezçiligi derarly döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän millionlarça dollarlyk gurulşyklar azarly. Esasy wezife galanjy teristany saklamaga syrgan ýalyp azatlyk bilen anonim şertde gurulşan howpsuzlyk işgäri aýtdy. Yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň valyuta konwertasiýasyna girilen ýogul çäklendirmeler dollaryň gara wagtlarynyň döremegine alyp geldi. Emma muňa garamadan hökümet mejlisinde esasan raýatlar günäkärlenýär. Ýagny olaryň para alýanlyklary ödara topar döredip daşary ýurt valyutasynyň hümmetini emeli ýokurlandyrýanlyklary öňe sürilýär. Adatça bolşýaly prezident Berdimuhammedowyň bu gezekki korrupsiýa hasabatyna jogap hem üýtgüsiz boldy. Ýagny ol käwr resmiýlere käýinç berdi we korrupsiýa garşy berk göreşiljekdigi baradaky wadasyny gaýtalady.